Dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin ýollanma gazandyk hem-de 2019-njy ýylda bolsa Birleşen Arap Emiratlarynda geçiriljek Aziýanyň Kubogyna gatnaşmak üçin bu gün milli ýygyndymyz birbada iki ajaýyp bir kubok ýaryşlaryna gatnaşyp bilmek üçin ýollanma gazanmanyň ugrunda. Bu gün toparçamyzda geçiriljek bäşinji tapgyr duşuşyklar bilşimiz ýaly ýaňy-ýakynda paýtagtymyzda geçirilen has bir gyzykly duşuşyklaryň biri hem Hindistanyň milli ýygyndysyna ildeşlerimiz ynamly 2-bir azan ýeňiş gazanypdy hem-de toparçamyzdaky utuklaryň sanyny dörde çykardy. Häzirki wagtda bolsa toparçamyzda dört utuk bilen ildeşlerimiz dördünji basgançakda barýar we Guam döwleti taryhynda ilkinji gezek şeýle üstünlikli ýollaryny dowam etdirýär. Esasan hem şol FIFA-nyň taryhynda geçirilen Kubok ýaryşlaryndaky ýeňişlerini 2002-nji ýylda üstünlikli başlapdy. Emma ondan soňky birnäçe ýyllarda bolsa kän bir şowly ýollaryny dowam etdirip bilmändi. Aýratynam bul 2018-nji ýylda geçiriljek dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin ilkinji gezek şol başlangyç tapgyrlaryny diýseň şowly başlady. Guam döwleti. Häzirki wagtda bolsa myhmanlar toparçamyzda üçünji basgançakda barýar. Geçirilen dört tapgyr duşuşykdan soňra bularyň hem Toplan utuklaryň sany ýedä barabar. Bu günki oýunda toparlaryň kapitanlary, milli ýygnymyzyň kapitany bolan Ahmet Ataýew bu gün elbetde toparymyzyň hatarynda, milli ýygnymyzyň hatarynda ynamly ýeňşini gazandyrmak üçin e, toparymyz diýseň ygtybarly duşuşyklaryň geçiljekdigine garaşýar. Şol sanda myhmanlardan, ýagny Guam döwletiniň kapitany bolsa 10-njy ýerde ýarymgoragçy Jeýson Kenlaýew. Ol hem duşuşygyň öňüsyrasynda Milli ýygyndy kapitanlary bilen birek-birekleriniň üstünliklerini arzuw edipdi. Duşuň bolsa bu günki eminleri hormatly ildeşler, Saud Arabystan Patyşalygyndan gatnaşyjylar, ýagny duşuň baş emini Turki Muhammed Al-Hudaýr, duşuň baş emini. Bilşimiz ýaly FIFA-nyň geçiren her bir resmi duşuşyklarynda diýseň ynamly eminlik wezipelerini dowam etdirýärler. Oň kömekçileri Fahad Awaýiht Almuri. Şol sanada ikinji kömekçi emin bolsa Muhammed Maki Al-Bakari. Ätiýaçdaky dördünji emin bolsa Muhammed Khaled Al-Hoýiş. Az wagtdan duşuşyga badalga berler. Meýdançanyň merkezinde bolsa ildeşlerimiz Türkmenistanyň milli ýygyndysy duşuşyga açýar we ildeşlerimiz üstünliklerini arzuw etýär. Baba Şöhrat Söýünow topy eýlemek bilen topy öňe tarap geçirýär. Merkez goragçylar topy aýtyrdy. Arsamyrat Amanow. Hindistana garşy geçirilen duşuşykda oýnuň iň esasy ýyldyzlarynyň biri bolmagy başarypdy. Arsamyrat Amanow Guwanç Abylowyň geçirilen goluna hem-de ikinji ýarymda geçiren ajaýyp goluna şaýatlyk bolduk. Top ýene-de bärde ildeşlerimiz häzirki wagtda oýnuň ilkinji motoryna topy ynamly hereket milli ýygynyň oýunçylaryndan. Meýdançanyň merkezinde Artur Gewerkýan topy Afiýa motory geçirýär. Umytjan Asanowyň urduran pasy bolsa bärde merkezi goragçy Aleksandr Fransis. Guam oýunçylaryň goragçylary topy gaýtardy. Umytjan Asanow. Top jerime meýdançasynyň içinde ýene-de merkez goragçy. Öňde hüjümde hereket etýän Andre Malcolm. Nele hormatly ildeşler, ýagny toparlaryň düzümleri bilen tanyş bolup geçemizde myhmanlar bolan Guam döwleti. Derwezäni birinji ýerde bu gün Douglas Herrick gorýar. Ikinji ýerde Aleksandr Fransis. Üçünji Jonan Romero. Altynjy ýerde Meýson Daglas. Ýedinji ýerde Jon Metkin. Sekizinji Jastin Deýwis. Onunjy ýerde Jeýson Kanlaýf. On üçünji ýerde Raýan Gaý. On dördünji ýerde Brendon Markwi. On bäşinji Şaun Nikolaý hem-de ýigrimi üçünji bolsa Şeýn Andre Melkom. Häzirki wagtda bu Guan döwletiniň düzümine şeýle ser salamazda ýeke-täk hüjümçi. 23-nji belgide öňde hereket etýär. Tälimçi bolsa angliýaly hünärmen, ýagny ildeşlerimizden hormatly ildeşler, Türkmenistanyň at gazanan baş tälimçisi Amangylyç Gurçumow bu gün ikinji angliýaly hünärmene garşy milli ýygnymyz bilen duşuşyny alyp barýar, ýagny Hindistanyň milli ýygyndysynyň baş tälimçisi Stefen Konstantin ol hem Angliýa döwletindendi. Hünärmen bu gün bolsa hem tälimçi Angliýa döwletinden. Bärde hüjümler myhmanlardan emma ildeşlerimiz derwezany topy elime aşyrdy. Mehmet Orazmuhammedow. Meýdançanyň orta gürpünde azda kän goýberilen ýalňyşlardan dessine peýdalanmak isledi Guam döwletiniň hüjümçisi. Tälimçi şol belläp geçimiz ýaly hormatly ildeşler, White Gary. Şöhrat oýny topy öňe tarap geçirýär. Iýleşdirmedimi? Jilme meýdançanyň içinde. Emma bärde Zerdan topy eýleýär. Douglas Eric. Sag tarapdan Jonan Romero. Ýarym goragçy Jon Metken. Gapdaldan duşuň emini. Myhmanlar gapdaldan topy oýna girser. Indi bolsa hormatly ildeşler, ýagny bu duşuşykda ildeşlerimiz Türkmenistanyň milli ýygyndysynyň esasy düzümine şeýle ser salamyzda Guama garşy. Bärde ildeşlerimiz topy gazanýar, bada-bat hüjüm kombinasiýasy döredilermi? Artur Gewerkän ikinji pursat hem topy ilmek üçin göreşýär, emma dürs bolmady. Häzirki wagtda bassyň içinde Guam oýunçylary. Derezan bolsa Douglas Herrick topy gaýtarýar. Meýdançanyň merkezinde Guwanç Abylow. Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy geçirilen duşuşygyň esasy düzümi hem bu gün Guamyň garşysynda hem görmek bolýar. Tälimçimiz şeýle esasy düzümi Guama garşy hem çykardy. Öňde hereket edýän Ýaş hüjümçilerimiziň biri bolan Süleýman Muhadow. Topuň ugrundaky ýiti göreşleri emma duşuşygy men bolsa bärde. Saud Arabystany patyşalygyndan belli geçimiz ýaly hormatly ildeşler Turki Muhammed Al-Kudari Jerim Urgyny myhmanlar bolan Guam döwletine berdi. Ýagny şol pursatda ýaş hüjümçimiz bolan Süleýman Muhadowyň düzüm bozandygyny ýatlatdy. Ýylyşyrymyz düzümi, derezäni on altynjy ýylda Mehmet Orazmuhammedow goraýar. Toparymyzyň goragynda üçünji Şöhrat Söýünow, dördünji ýylda Mekan Saparow. Şol sanda sekizinji ýylda Bagtyýar Hojaahmedow, on ikinji Serdar Annorazow. Toparymyzyň ýarym goragynda on dördünji ýylda Umytjan Asanow, şol sanda on dokuzynjy Ahmet Ataýew. Toparymyzyň öňde hereket edýän oýunçylary bolsa on ýedinji ýylda Artur Gewerkän, şol sanda onunjy Guwanç Abylow, dokuzynjy ýylda Süleýman Muhadow hem-de ýedinji Arslanmyrat Amanow. Milli ýygyndymyzyň baş tälimçisi bolsa Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Amangylyç Koşumow. Elbetde diňe öňe, yza ýol ýok hormatly ildeşler. Bu gün milli ýygnymyz Guama garşy ynamly ýeňişini gazanmak bilen toparçamyzdaky şol beýläk geçimiz ýaly utuklarymyzyň sanyny ýedä çykarmak gerek. Meýdançanyň orta ürkünde ýiti pursatar Ahmet Ataýew topy gazandyrdy. Şöhrat Söýünow topy derwezana tarap geçirýär. Mekan Saparow. Şöhrat Söýünow. Sag tarapdan Serdar Annorazow topa araşýar, emma topy barlap öň atyr geçirmeli makul bildi. Şöhrat Söýünowyň geçiren pasyndan Süleýman Muhadow. Ada käni dürs hereketler bolmalydy. Çep tarapdan Bagtyýar Hojaahmedow. Topy özüne saklama dowam etdirýär. Ýerine ýetiriljek tilsimler emma Emin eleti bärde oýun saklady. Eminiň oýun saklamaklygy jerim urgy. Myhmanlar öz ýarym meýdançasyndan jerim urgudan topy oýna girdiler. Häzirki wagtda topuň garşysynda Derdan Douglas Carrick. Topy elbetde oýuna girdiler. Harwatyn. Bagtyýar Hojaahmedow. Jerime meýdan çalkymynyň myhmanlar üçin dowam etdirýär, emma Emin bärde oýunda dowam etdirdi. Pursatdan peýdalanmak gerek. Baba sag tarapdan Arslanmyrat Amanow. Milli ýygynymyzyň ýyndam oýunçylaryň biri. Tiz wagtynda Arslanmyrat Amanow sag tarapdan pursat dowam etdirýär. Ýeri Arslanmyrat jerime meýdan çalşynda topy ýerden geçirýär, emma merkezi goragçy Joan Romero. Milli ýygnymyzyň buýsanjy Arslanmyrat Amanow sag tarapdan tizini artyrmak bilen jerime meýdançasyna girdi. Diýseň çalasyn ýagdaýynda elbetde Arslanmyradyň bu tizlik herekedine goragçy wagtynda oňa päsgelçilik döredilmedi. Meýdanyň burçundan. Topuň garşysynda Arslanmyrat Amanow. Top oýny girmäne taýynlyk görýär bärde duşun eminden. Dilden duýdy şadan ilk oýunçy. Jermi meýdançanyň topsuz hereket ýagdaýlarda. Top jermi meýdançanyň tarap geçilýär. Topuň geçmegi merkezi goraşy. Guam döwletinden Aleksandr Fransis. Wagtynda elbetde ol iýleşdirmeden öň garşylyk görkezmeklik bilen topy meýdanyň daşynda oturýar. Şowhunlar bu gün elbetde 20 müňden gowrak janköýer iýleşdirme Türkmenistanyň milli ýygyndysyny ogly berýär. Futbol goşunda aýratynam 12-nji oýunçy diýip hasaplanýar. Janköýer top ýerleşdirme meýdançasyna geçirmek isledi, emma Guam oýunçylary galtaşdy. Ondan soňra bolsa topuň ugruna göreşini dowam etdiren Arslanmyrat Amanow gapdal eminiň görkezmesi bilen oýundan daşary ýagdaýda galdy. Mawy kenarymyzda bolsa şol duşumyzyň baş emini Turki Muhammed Al-Kudaýr. Erkin urgy bilen top oýnaýar Douglas Garrick. Top alandy myhmanlar hüjümçisi Andre Malcolm. Üstaşyr görnüşinde aralyk paslar geçirilýär. Milli ýygnymyzyň goragçylaryna garşy berdi. Aýratynam Şöhrat Söýünowa garşy düzgün bozuldy. Jerime urgy. Milli ýygnymyzyň derezany Mehmet Orazmuhammedow. Jerime meýdançanyň içinden Erkin urgyny oýna girder. Şol pursatda reklamamyzda ýagny aýratyn milleti belläp geçmeli Guam döwletinde hem bul Andre Melkom tizli wagtyny hem ýyllamoşy. Top ýene-de gazanýar. Häzirki wagtda toparymyz goragynda göýerilýän säwlik ýalňyşlar bar. Jogap pas ýene-de Andre Malcolm. Top alan ýyleşdirme Artur Gewerkýanyň geçiren pasyndan sag tarapdan Guwan Şabylow. Ol hem topy öňe atyryp geçirdi. Süleýman Muhadow tizini artdyrýar. Elbetde berdi Aşaşan. Düzgün bozulma hereketleri bardy, emma duşa men oýun dowam etdirdi. Ahmet Ataf top alyndy. Umitjan Asanow. Erik Prota elbetde Eminiň duşa dowam etdirmekligi Abakyany geň galdyrdy. Arslanmyrat Amanow çep tarapdan hüjüm dowam etýär. Arslanmyrat jerime meýdançasyna girýär we wagtyny oňa päsgelçilik beren Guan döwletinden Mason Douglas alýar. Merkezi goragçy. Ýalňyş operator Süleýman Muhadow bärde gürrüňsiz. Elbetde egin-egin görnüşli bolan pursatlar hem bardy. Ýöne ol hereketler aşaşan ýagdaýynda ýerine ýetirildi. Duşuň emini Jerimi Ruýny hem görkezip bilerdi. Türkiye Muhammed top jerime meýdançasyna geçilýär. Guwamoşlar topy gaýtardy. Daş aralykdan Serdar Almyrazow urgusy derezan topy eýleýär. Douglas Garrick. Wagt ýitirmeden topy geçirdi. Justin Davis. Milli ýygynyň düzüminde iň ýaşuly oýunçylarymyzyň biri Bagtyýar Hojaahmedow. Şol sanda milli ýygynyň hatarynda iň iň bir tejribeli oýunçylarymyzyň biri çep bir goragda bu gün onuň bir ynamly duş geçirmekden garaşylýar. Aýratyn hem Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy geçirilen duşuşyklarda diň bir toparymyzyň ýarym goragy ýa bolmasa hüjüminden döredilen ýiti hüjümler bolmandy. Eýsem elbetde toparymyzyň goragyny çykyş etýän 4 goragçy hem özüniň goşandyny goşdy. Daş aralykdan baz almak bilen topy çirme meýdançanyň içine geçirmekligini garaşylýar bärde Guam oýunçylardan. Şaýyn Nikow top çirme meýdançanyň içine tarap ugrukdyrylýar. Ýerine ýetirilen kel urgy we netijede bolsa bärde gapdal eminiň görkezmesi meýdanyň burçundan. Guam döwleti meýdanyň burçundan topy oýna girder. Ilkinji gezek hormatly ildeşler taryhynda 2002-nji ýylda ýagny Aziýanyň sebitinde geçirilen şu dünýä çempionatynda. Günorta Koreýa we Ýaponiýa döwletinde geçirilen dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin Okeaniýa zolagyndan Aziýanyň sebitine geçen Guam döwleti we şol ilkinji deslap saýlama ýaryşlaryna gatnaşmaga mümkinçilik gazanypdy. Ýöne şowsuz çykyşlary bardy. Şol ýyl hem özleriniň ilkinji ýeňişlerini gazandy. FIFA-nyň geçiren şol resmi duşuşyklarynyň hatarynda. Häzirki wagtda şol deslapky saýlama ýaryşlarynyň birnäçesine gatnaşyp gelýärler. Elbetde dünýä futbolynda beýle hereketlerde toplar oýun ýitilende hasap alynmandy. Öz bolşy oýun taktikalarynyň biri bärde Guan döwletinden. Meýdanyň burçundan top oýnaýar. Aleksandr Fransis. Top jerime meýdançasyna tarap geçilýär. Topuň gelşine ýerine ýetirilen kelle urgy. Bu elbetde milli ýygynyň hatarynda goýberilen iň uly ýalňyşlyklaryň biri. Duşuşyk dowamynda goýberilen kiçiräk bir bolmasa, säwlik ýalňyşlary bardy. Ýöne bu goýberilen ýalňyşlary toparymyza ýitgi getiribilerdi. Her näme-de bolsa ýerine ýetirilen kelle urgy sow geçýär. Serdar Agnorazow. Mekan Saparow topy. Sag tarapa geçirýär Guwanç Abylow onuň urtuna pasyndan Artur Gewerkän topy eýlemän çykarýar. Arturyň garşysyna bolsa bärde açaşan düzüm basylýar. Jerim urgy. Guwan döwletiniň şerbi meýdançasynyň alkymyndan sag burçundan ýerine ýetiriljek jerime urgy hormatly ildeşler topuň garşysynda milli ýygynyň ýene bir tejribeli oýunçylaryň biri bolan Artur Gewerkän özüniň ýer şaraty bilen görkezýär. Milli ýygynyň oýunçylaryna taýynlyk ýagdaýyny bolmaklygyny yşarat berýär. Artur top jerime meýdançasyna tarap geçilýär emma tekelçi batrak boldy. We sag tarapdan Jon Metgin. Guwan döwletiniň oýunçylary bärde oň ugrukdyran pasy. Andre Melkime tarapda emma şol 23-nji ýyldäki oýunçy has öňräkde hereket eden soň topa galtaşmanyň mümkinçiligi ýok. Sebäbi galtaşan bolsa onda bada-bat eminler oýundan daşardaky ýagdaýyny görkezerdi. Topy ileri berdi sag goragçymyz Serdar Agnyrazow. Häzirki wagtda milli ýygnymyzyň özboluşly oýun taktikasy haçanda şul toparymyz gorag ýagdaýyna girende bada-bat goragyň sany alta çykýar. Kenardaky iki ýarym goragçymyz hem goragçylar hataryna goşulýar. Bal top öňe tarap geçirýär. Arslanmyrat Amanow. Jerime meýdançasyna topy bala geçirýär. Guwanç Abyýew. Elbetde bu duşuşykda hem Arslanmyrat Amanow bilen Guwanç Abyýewiň üstünligi. Iki oýunçymyzyň hüşgärlikleri Guam döwletine garşy aralaşma getirdi. Hala bir nol. Şowhunlyklar milli ýygynyň oýunçylaryna, şowhunlyklar stadiondaky janköýerlerimize. Berekella. Şeýlelikde hormatly ildeşler, Atamyrat Amanowyň urutan pasy bilen Guwanç Abyýew ajaýyp urgy bilen hasaby bir nol getirdi. Guam döwletine garşy milli ýygyndymyz bir nol öňe saýlandy. Duşuň depini elden bermeliler. Şol pursatlar gaýta-gaýta ekranlarymyzda top jerime meýdançasyna geçirildi. Topuň gelşini urgyny ýerden geçirýär. Elbetde bu urgyny diňe bir derwezan däl, eýsem goragçylar hem topy çykarmakda kynçylyk çekdi. Şeýlelikde hormatly ildeşler milli ýygynymyz Guama garşy bir nol öňe saýlandy. Serdar Almyrazow. Uğur oturan paly töwekgelli. Ýöne topy eýlän Mekan Saparow. Bagtyýar Hojaahmedow. Çep tarapdan Bagtyýar topy ýene öň atyra geçirýär. Merkez goragçy topy uzaklaşdyrdy Mason Douglas. Jason Kalaýew. Häzirki wagtda merkezi topy has köpräk saklamagy makul bilýär Guwanmaşlar. Şeýle pursatlar hem dowam etýär we bärde aç-açan. Emin tarapyndan hökman suratda sary duýduryş görkeziläýmeli. Sebäbi oýunçynyň aç-açan aýagyna garşy ýerine ýetiren hereket bardy. Bärde hiç hili topa garşy hereketler ýokdy. Ýöne bärde näme üçindir duşuşygyň emini Saud Arabystan Patyşa döwletinden Muhammed Al-Kudaýer oýun dowam etdirdi. Has dogrusy, Jerry Moryň görkezmegi bilen oýunça duýduryşyny görkezmedi. Jerime meýdança alkymyndan Milli ýygyndymyz hormatly ildeşler Jeremy Rodon topy oýna girder. Elbetde bu ýerde lukmanlaryň ýardamlygy Almazlykdan duşy dowam etdirýär. Arsamyrat Amanow häzirki wagtda milli ýygynyň hatarynda iň köp netije gazanan oýunçylarymyzyň biri. Arsamyrat Amanow topuň garşysynda. Şol sanda topa ýardamlyk bermäne Jerim Ugyny goşmaça urgy geçirmäne-de Umytjan Hasanow bardy. Top emma baba derweze garşy geçirilýär we Arsamyrat Amanowyň düşünjesi diýseň ýokary. Islendik wagtynda bärde derwezan ýalňyşa bilerdi. Douglas Kerry topy wagt saklamazdan öňe tarap geçirýär. Milli ýygynyny basgy gurnaýar. Guamly ýygyny toparyň ýarym meýdançasynda. Topy ile ýene-de myhmanlar. Top ýene-de myhmanlaryň goragynda. Jonan Romero. Sag tarap geçilýär. Sag tarapdan hüjümler Jason David. Topy öňe tarap geçirdi. Jerime meýdança içinde garşylykly protor Şöhrat Öýünow. Berekella. Milli ýygynyň goragynda bu dört goragçy hormatly ildeşler her bir duşuşykda, her bir yzda alylan duşuşyklarymyzda özleriniň ukyplaryny, tejribelerini hasam artdyrmak bilen birek-birege ynamly düşünmekligini dowam etdirýärler. Gapdaldan myhmanlar topy oýna girder. Top jerime meýdança alkymyna tarap geçirilýär. Jerime meýdançasyna ugradylan toplaryň biri topy ile ýene-de iyileşdirme bolýar. Hüjümi Numeşan Hasanow bilen meýdançanyň merkezinden dowam etdirilermi? Basgy urmady. John Metkin. Ol topy sag tarap geçirýär, sag tarapdan bolsa Jason Kanlaýew. Jerime meýdança alkymyndan ugradylan toplaryň biri bolýar. Guam uçuryp hüjümi. Ahmet Ataýew topy derwezamyza tarap geçirýär we Mehmet Oralmuhammedow ýerden ugradylan pasy. Töwekgelli paslar. Baba topy uzaklaşdyrmak gerekdi. Milli ýygnymyz öz ýarym meýdançasyndan Sebäbi häzirki wagtda Guamusuryň deň ýarym bölegi milli ýygnymyzyň ýarym meýdançasynda. Jerime meýdançalykmynda Guamusuryň hüjümi. Topuň gelşine Matur berekella Derdan. Ikinji broter we Bagtyr Hojaahmedow. Howply urgyny gaýtarman aşyrdy. Mehmet Orazmuhammedow. Meýdanyň burçundan Guwanmaçdyr top oýnaýar. Şol purgatdyr gaýta-gaýta ekranlarymyzda hormatly ildeşler. Meýdanyň burçundan top oýnaýmaga taýynlyk görýär toparyň ýygyndynyň kapitany Jason Kanlaýew. Top jerime meýdançasyna ugratyldy. Toparymyzyň goragçysy bolan Şöhrat Söýünow topy meýdançanyň daşyna oturtdy. Top ýene-de jerime meýdançasyna tarap ugrutylýar we bu gezek hem Umytjan Asanow. Häzirki wagtda guwamly oýunçylaryň hataryna şeýle ser salamasy hormatly ildeşler. Duran toplardan, jerime urlardan esasanam şul Ýygyndynyň kapitany bolan Jason Kallaýew urulary ýerine ýetirýär. Daş aradan top jerime meýdançasyna tarap geçirilýär. Häzirki wagtda milli ýygyndymyzyň birnäçe oýunçylary jerime meýdançasynda. Top ýene-de geçirilýär we derwezeban bärde Mämmet Muhammedow. Garşysyna elbetde bärde düzgün bozuldy. Goragçy Brenden Markue. Häzirki wagtda milli ýygnymyzyň esasy derwezanlarymyzyň biri bolan Nikita Gorbunowyň şikes almagy hormatly ildeşler. Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy hem-de Guamyň milli ýygyndysyna garşy geçiriljek duşuşykda milli ýygyndynyň hataryna çagyrylmandy, hasaba girizilmändi. Şonuň üçin häzirki wagtda ýurdumyzyň çempiony bolan Altyn asyr futbol toparymyzyň ezber derwezanlarynyň biri bolan Mehmet Orazmuhammedow häzirki wagtda ynamly iki duşuşykda hem milli ýygnymyzyň derisini gorap gelýär. Top gazanýar. Bärde Umeşan Hasanow we sag tarapdan Arsymyrat Amanow topy ejirme meýdançasyna geçirýär. Topuň gelşine emma bärde Süleýman Muhadow. Top ýetişilmände Mekan Saparow top elýär. Şöhrat Söýünow sag tarapda sagryk goragçymyz Serdar Amyrazow bar emma Şöhrat Söýünowyň bu gün diýseň ajaýyp bir salamly goşandy bar. Toparymyzyň esasan şol merkezden balybat howa toplaryndan öň atyryp geçirilen paslar bilen hüjüm gurnamaklygyna. Serdar Amyrazow. Şöhrat Söýünow. Milli ýygynyň kapitany Ahmet Ataýew. Top ýerde çep tarapa geçirildi, emma Bagtyýar Hojaahmedowyň tegdini artdyrsa-da, elbetde ol topy meýdanda saklamak mümkinçiligi pesräkdi. Top ýerde ýene-de myhmanlar eýleýär. Meýdançanyň merkezinde Jonan Romero. Kallaýew, Guam oýunçylaryň kapitanlary topy çep gyra we çep gyradan Şeýwin Niklaw. Basy bilelikde topy gaýtarman çykarýarlar. Top milli ýygnymyzyň goragçylary. Top ýene-de çep gyra aşyryldy. Şeýwin Niklaw. Bada tereze garşy Batyrowy. Elbetde şeýle duýdan sorulary Guam oýunçylary ýerini ýitirýärler. Bu duşuşykda ýöne hüşgärlidi. Islendik wagtynda ýerine ýetirjek urgulara garaşýardy Mämmet Orazmuhammedow, 28 ýaşly milli ýygnymyzyň derwezany. Şöhrat Söýünow topy geçirýär, Arslanmyrat Amanow. Hazakýana topy dürs kabul edilmedi we meýdançanyň merkezinde topy eýlän ýene-de myhmanlar guwanmaýyşlar bolýar. Goragçylar. Jon Metkin. Kalaýew top ýene-de tasir Jon Metkin. Hüjümler emin bolsa ýerde görkezmesi Erkin Urgy. Türkmenistanyň milli ýygnysy Erkin Urgular bilen topy oýna gizermi? Ýönet berdi hormatly ildeşler, ýagny e, Jerim Urgyny görkezýär. Duşuň emiri Saud Arabystan Patyşalygyndan Muhammed Al-Kudaýere Türki. Jerime meýdançaň alkymyndan Guwamyň şory Jerim Urgyny ýerine ýetirer. Bu bolsa ajaýyp pursator Köpetdag stadionyndan hormatly ildeşler. Al wagtyn Guwamyň şory topy jerime meýdançaň içine tarap urup oturýarlar we derwezanymyz eleti Mämmet Orazmuhammedow goşa ýumruk bilen topy gaýtardy. Her bir derwezanyň ýerine ýetiräýmeli esasy hereketleri. Topy urak göreşler. Eleti berdi. Serdar Amyrazow bolsa ýörite hilegärlik bilen Guwamyň şury topy galtaşdyrmak bilen oýun meýdançaň daşyna oturdy. Gapdaldan top oýny ýetýär. Serdar Amyrazow. Süleýman Muhadowyň bärde topuň ura göreşi. Meýdança merkezinde bolsa ýene-de Guwamyň şury Jerim Rudan topy oýna ýetýär. Brendon Markwe. Arsamyrat Amanow top gazanýar we ýene-de milli ýygnymyz garşylykly hüjüm kombinasiýasyny döredibilermi? Arsamyrat eleti bärde topy aralyk geçirmek istedi. Emma dürs bolmady. Ýardam bermek gerek Bazybat. Arsamyrat Amanowyň urutyran pasy Şöhrat Söýünow. Häzirki wagtda milli ýygnymyzyň goragynda. Topuň saklanmaklygy we goradan bolsa hüjüme tarap ugrukdyrylmagy. Sag tarapdan Arslanmyrat Amanow. Arslan Amanow top jemi meýdançasyny. Arslanmyradyň leti bärde tizligi babatynda duşuň başynda belläp geçipdik. Ýagny häzirki wagtda guamly oýunçylaryň goraçlaryna duşuň yza alynan minutlaryň dowamyna çenli kynçylyklaryny döretdi. Şu pursatda hem sag tarapdan şu topy eýlemek bilen jirme meýdançanyň içine girmesidi, emma ikinji goragçy päsgelçilik döreden soň Jonan Romero Arsamyrat Amanowdan topuň meýdanyň daşyna çykmaklygyna sebäpkär bolýar. Erkin Nur bilen top oýnaýar Derewan. Douglasyň ýerine urgusy bilen bärde Guam milli ýygyndysynyň kapitany düzülmesi. Jason Kanlaýew. Ýerleşdirimiz wagt ýitirmezden badalga hüjüm döretmek isleýär. Çep tarapdan top çelme meýdançasyna oturýar, emma ýene-de merkez goragçylar. Gaýtarylan pursatlar. Mekan Saparow. Häzirki wagtda milli ýygyndynyň hatarynda iň bir ýaş oýunçylaryň biri. Mekan Saparow we çep tarapdan Märte emin oýny dowam etdirýär. Guwanç Abylow teňňi tarapyna ýeritilen birnäçe pursatlar bilen tizligini artdyrdy. Çerme meýdançanyň içine girmän aşyrdy. Azda kände bolsa galtaşma hereketleri bardy bu taýda guwanly goragçylardan. Ýöne duşuň emin oýny dowam etdirdi. Serdar Almyrazow topy jerime meýdançanyň içine geçirdi. Geçiren topy bolsa sähelçe batrak bolýar. Şol pursatlar gaýta-gaýta ekranlarymyza getirýär, ýagny bärde Guwanç Abylowyň bas gurnama bilen topy eýlemekligi elbetde oýunçynyň arka tarabynda käbir çaknyşmaly pursatlar bardy. Ýöne şol pursatda ýakyn bolan duşuň emini Muhammet Al-Kudaýr Saud Arabystan patyşalygyndan duşuň emini hormatly ildeşler belläp geçimiz ýaly ol oýny dowam etdirmek makul bildi. Milli ýygynymyzyň kapitany Ahmet Ataýew topy ugruna göreşi, topy eýlänlerde ýene-de myhmanlar bolýar. Guwangyçlar meýdançanyň merkezinde olar hüjümi döretmek isleýär. Emma topy eýlän bolsa bärde ildeşlerimiziň derwezany Mehmet Orazmuhammedow bolýar. Serdar Amarazow. Kalaýew basyn urgan oýunçy Serdaryň garşysyna. Gapdalan ileşdirme top oýnaýar. Şöhrat Söýünow. Mekan Saparow. Toparyň goragyny häzirki wagtda topy saklamaklygymyz. Bu bolsa elbetde şol tälimçi Guwan döwletinden ýaňy pursatlarda e, mawy ekranda getirildi. Guwan döwletiniň 41 ýaşly angliýaly hünärmeni. Derwezany top elýär. Douglas Garrick. Brandon Marque. Basgyny ýene-de bärde Şöhrat Söýünow. Emin bolsa bärde jerime urgyny Guwan toparyň oýunçylaryna görkezdi. Milli ýygynymyzyň ýarym meýdançasynda Guwan jerime urgydan topy oýna gizer. Ýerleşdirimiziň bolsa derwezany bärde Mehmet Orazmuhammedow özüniň tabşyryklaryny topardaş oýunçylaryna bermekligini dowam etdirýär. Sag tarapda Guwan oýunçylaryň açylmaklygy, emma top jerime meýdançasynyň içine tarap geçirildi. Eti bärde netijede çyzykdan geçen soň hüjümçi Şeýn Andre Milkom topa galtaşypdy. Ýagny Erkin Nurgulyny bärde ýerleşdirimiz topy oýna girdi. Häzirki wagtda hormatly ildeşler şul belläp geçişimiz ýaly milli ýygynymyzyň hatarynda resmi duşuşyklarda iň köp duşuşyklara gatnaşan oýunçy bu gün özüniň 31-nji duşuşygyny geçirýän Bagtyýar Hojaahmedow. Tejribeli 30 ýaşly milli ýygnymyzyň çep gylyk goragçysy bilşimiz ýaly ýurdumyzyň hem tanymal futbol toparlarynyň hatarynda duşuşyklaryny alyp barýar. Şöhrat Söýünow. Milli ýygyndynyň hatarynda bolsa şu möwsümde has dogrusy resmi duşuşyklarda häzirki wagtda milli ýygyndynyň hataryna çagyrylan oýunçylaryň düzüminde iň köp tapawutlanan oýunçy bolsa Arsamyrat Amanow. Jemi geçiren 7 goly bar. Bu gün özüniň bolsa 23-nji duşuny geçirýär. 25 ýaşly milli ýygyndymyzyň hem ýarymgoragçysy hem-de tejribeli hüjümçisi. Meýdanyň burçundan myhmanlar Guwan döwleti. Topy oýna gider häzirki wagtda jerime meýdançasynda şeýle ser salamada jemi 4 oýunçyny görmek bolýar. Milli ýygnymyzdan bolsa kapitanymyz bolan Ahmet Ataýew Guwan döwletiniň kapitanyna garşy goragyny dowam etdirýär. Topuň garşysynda 13-nji lider Ryan Guy. Topy jerime meýdançasyna tarap ugur oturdy. Ýerine ýetirilen kelle urgy ikinji protor Mekan Saparow. Artur Gewerkän. We indi çep tarapdan Guwan Şabaýew top elýär. Häzirki wagtda Guwan döwletiniň elbetde goragy öz ornuna dolandy. Azda kän ildeşlerimiz säwlige ýol berdi. Ahmet Ataýewe garşy berdi. Düzgün bozulýar. Jerim urgy. Jason Kanlaýew. Milli ýygnymyzyň kapitany Ahmet Ataýew hormatly ildeşler 25 ýaşynda. Häzirki wagtda 16-njy duşuşygy Türkmenistanyň milli ýygnysynda. Umytjan Asanow. Ahmet Ataýew. Mekan Saparow topy Şöhrat Söýünow tarap geçirýär. Şöhrat kynygam bolsa elbetde bärde topy saklaman aşyrdy we Şöhratyň ýene-de bir gezek ugur oturan ajaýyp pasyny biri öňe tarap, emma Artur Gewerkän üçin azda känede batrak boldy. Douglas Harry topy goragçylaryna tarap geçirýär. Aleksandr Fransis. Ryan Guy. Ryan urutuna pasy Serdar Almyraz bas urmady. Bas göreli näme bir netije getirip biler iýleşlerimize. Arsamyrat Amanow geçiren çap pasy. Serdar Almyrazow top jerime meýdançaň içine batdy. Batdy geçirilýär emma muňa garamazdan Süleýman Muhadow soňuna çenli göreşdi. Topy meýdanda saklamak isledi emma dürs bolmady. Bu bolsa elbetde hormatly ildeşler, ýagny bu gün paýtagtymyzda ildeşlerimize janköýerlik etmäne gelen janköýerler elbetde häzirki wagtda milli ýygnymyzyň üstünlikli bir duşuşyklaryny görmekligi dowam etdirilýär. Häzirki wagtda Guama garşy. Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy geçirilen duşuşykda hem bolşy ýaly Guama garşy hasap açan Guwanç Şabylow. Onuň pasyny uturan bolsa Arsamyrat Amanowdy. Meýdançanyň merkezinde goragçy Jonan Romero. Jerime meýdança alkymynda Kalaýewiň uturan pasy daşarlykdan ýene bir bat urgy. Şöhrat Söýünow topy gaýtardy. Topuň öňüne böwet bolmagy bilen ikinji protorda hem ýene-de Şöhrat Söýünowyň üstünde wady we Süleýman Muhadow topy çep açylýar. Çep tarapdan ýylyşdyrma hüjümi. Arsamyrat Amanow. Jerime meýdançasynda ýeri derweze garşy bat urgy emma goragçylar galtaşýar. Ondan urýarlar. Islendik wagtdan topuň ugry üýtgäbilse, onda elbetde iki oýunçymyz, milli ýygnymyzyň hataryndan iki oýunçymyz badyla topy eýläbilerdi. Diňe bir eýlemek däl, eýsem hasaby Guaki nol artdyryp bilerdiler. Ýöne bu futbol duşuşygy hormatly ildeşler. Her bir pursatda döredilen her bir pursat gol bilen tamamlanmak. Şol pursatlar gaýta-gaýta tekrarlanmasady. Aleksandr Fransis. Kalaýew topy jerime meýdançasyna tarap geçirýär. Topuň gelşine akrobatik tarapyndan ýer iten urgularyň biri Ryan Guy tarapyndan ýarym goragçy. Guan döwletinden elbetde çagyrylan oýunçy e, Ryan Guy. 30 ýaşly hormatly ildeşler. Häzirki wagt toparsyz. Erkin oýunçy hökmünde Guam döwletine çagyrylan oýunçylaryň biri. Arsamyrat Amanow. Şowhunlar janköýerlerimizden, ildeşlerimiziň bolsa depgini hasam artdyrmak bilen Guama garşy hasap artdyrmak gerek. Bagtyýar Hojaahmedow. Hasaýrak Umytjan Asanow aýagy meýdançanyň merkezinde toparymyzyň goragçylaryna tarap geçirýär. Şöhrat Söýünow belki indi uzak aralyk paslaryň birini görüp bilerismi? Häzirki wagtda ildeşlerimiziň uçlarynyň açylmagyna garaşýar. Şöhrat Söýünow. Ahmet Ataýew, Mekan Saparow. Arsamyrat Amanowyň topy yza tarap geçirmekligi Mehmet Orazmuhammedow topy ýene-de milli ýygynyň oýunçysy bolan Arsamyrat Amanow Guwanç Abylow tarap düşünmek isledi. Düşünje diýseň gowy, ýöne bärde elbetde Guwanç Abylowyň azda käni şul yzyrakda hereket edenligi sebäpli topa garşylyk görkezip bilmedi. Gapdaldan top oýnaýar. Guwangyşlaryň çelme meýdança alkymynda döretýän hüjümleri Şöhrat Söýünow, Ahmet Ataýew. Artur Gewerkän ajaýyp paslara. Milli oýunçylaryndan elbetde we Jerry Murgay. Tizden kiçi bölekden Ýokary tizlik ýagdaýda geçirilen sazlaşyk paslar bilen ildeşlerimiz kynçylyga garamazdan bada-bat hüjümi gurnabilýär. Esasan kenarlardan. Merkezden top eýleýär ýene-de Mekan Saparow 21 ýaşly belek geçimiz ýaly milli ýygyndymyzyň hatarynda iň bir ýaş e, goragçylarymyzyň biri hormatly ildeşler. Şowhunlar ýene-de janköýerlerimizden ajaýyp şowhunlar we sag tarapdan Guwanç Abaýew hüjümi dowam etdirýär. Abaýew çelme meýdançasyny. Ortadan pas salgysyz boldy. Serdar Myrazow çep tarapdan Bagtyr Hojaahmedow top araşýar. Ol hem tizden atdyrmak bilen aralyk girmän aşyrdy, emma Süleýman Muhadow, Ahmet Ataýew we merkezi goragçy Batyr bilen topy aýtyrdy. Brendon Markwe. Gapdalyn. Elbetde duşuň wagty barha azalýar. Häzirki wagtda duşuň 42-nji minudy. Ildeşlerimiziň üstünligi dowam etýär. Ýatlatýas Guwanç Abylowyň geçiren ýeke-täk ajaýyp goly bilen Guama garşy üstünligimiz saklanyp gelýär. Serdar Almyrazow. Artur Gewerkän. Ahmet Ataýew. Häzirki wagtda artykmaçlyklar diňe ildeşlerimiz, ýagny topy saklama babatynda. Kalaýew topy urutulmasy emma dürs bolmady. Topy eýlän ýene-de ildeşlerimiz bolýar. Serdar Almyrazow. Dünýä sanawynda hormatly ildeşler, dünýä sanawynda Guam döwleti özboluşly bir ajaýyp rekordy ýüze çykardy. Ýagny elbetde 150-nji basgançakda häzirki wagtda dünýäniň sanawynda. Biziň milli ýygnymyz bolsa 155-nji. Şeýle ajaýyp pursatda pasdan dürs geçirip bilmedi Artur Gewerkýan. Ýogsam elbetde bu FIFA-nyň gatnaşmagynda geçirilen resmi duşuşyklarda ilkinji ädimlerini äden ýyllarynda e, Guam döwleti FIFA-nyň sanawynda elbetde hormatly ildeşler 200-nji basgançaklaryny hem görmek bolýardy. Ýöne elbetde ýyllaryň geçmekleri bilen esasanam şu ýylyň dowamynda gazanylan birnäçe ýeňişler bilen ýokary bir baha eýe boldular we häzirki wagtda FIFA-nyň sanawynda 150-nji basgançagynda. Biziň hem ildeşlerimiz 155-nji basgançakda. Esasan oktýabr aýynda görkezilen netije bilen Hindistanyň milli ýygyndysyny 2 bir azan ýeňmäni başardylar. Bu gün häzirki wagtda Guama garşy bir nollyk üstünlikleri dowam etýär. Eger-de bu günki oýunda hem ildeşlerimiz ýeňiş bilen tamamlasa, onda Noýabr aýynda görkeziljek hasabatlar bilen ildeşlerimiz tä 145-nji orna çenli ýokary bir derejä galmaklygyna-da mümkinçilikler bardyr. Süleýman Muhadow topy çep aşyrýar. Arnold jogap atar. Top jerime meýdançasyna tarap urutyrly, emma bärde goraçlar topy ona ýiti göreşler. Goraçlar topy uzaklaşdyrmak isleýär, ildeşlerimiz üçin dowam etdirmek isleýär. Netijede bärde topy eýlän Kalaýew bolýar, ýagny Guwan döwletiniň kapitany Şöhrat Söýünow. Elbetde diýseň dürs hereket. Islendik nobatyda, islendik wagtynda bärde topy derwezana tarap geçirip bilerdi. Ýöne basgy dowam etdirilerdi. Basgyny dowam etdiriji oýunçy bolsa 23-nji ligde Şeýn Melkom 24 ýaşly özüniň fiziki tarapyndan tizli babatynda-da diýseň bir ýyndam oýunçylaryň biri. Meýdançanyň merkezinde Jason David. Kalaýew. Häzirki wagtda Guam döwletiniň ähli oýunçysy, diňe Derhanyň gaýry ähli oýunçysy biziň milli ýygnymyzyň ýarym meýdançasynda. Top jerime meýdançanyň içine tarap geçilýär. Milli ýygyndy goragçylary topy gaýtardy. Bada-bat şu pursatlardan garşylykly hüjüm gurnamak gerek. Sebäbi Guam oýunçylarynyň deň ýarym bölegi häzirki wagtda jerime meýdançanyň alkymyndady. Ýöne elbetde ildeşlerimiz howlukmazdan, sebäbi duşuşygyň birinji ýarymynyň wagty kem azalýar. Artykmaç güýç sarp etmezden arakesme çykmaklygyny göz öňünde tutulýar. Hasaplar bolsa biziň ildeşlerimiziň tarapynda. Bärde ýene-de geçirilen geçirilen top pasynda bas gurnaldy. E, topy eýlän bolsa bärde Guwan Monşur bolýar. Jeremy Roy. Ahmet Ataýew. Milli ýygnymyzyň kapitany. Bada elbetde özüniň ötünjini hem soraýar. Duşuşygyň emini bolsa soňky sapar özüne garşy beýle hereketleri ýene-de bir gezek ýerine ýetirjek halatynda geçirimsiz bolýandygyny e, dilden duýdy düşündirdi. Milli ýygnymyzyň kapitanyna top öňe tarap geçilýär. Şöhrat Söýünow ýiti goranmaklygy elbetde toparymyzyň hem ynamly goragyny hem duşuşykda dowam etmekligine-de getirýär. Ýerleşdirme derwezany Mehmet Oraz Muhammedow. Erkin Nur bilen topy oýnaýar. Az wagtdan duşuşygyň baş emini bolan Turki Muhammed Al-Kudaýri bilen hormatly ildeşler ätiýaçlak dördünji emin Muhammed Kaled Al-Hoýişliň arasyndaky aragatnaşyk bir söhbetdeşliginden soňra, ýagny Maslahatlaşarlar duşuşyga goşmaça näçeräk bir wagt goşuljakdygyny. Sebäbi duşuşygyň esasy wagty tamamlandy. Duşuşygyň 45 minutda tamamlandy. Ätiýaçdaky dördünji emin yşaratyny görkezer. Duşuşygyň baş eminiň Turki Muhammed Al-Kudaýri duşuşyga näçeräk bir wagt goşandygyny. Elbetde goşmaça bir minut wagt goşulýar. Daşarysy Batur ýeretilýär we jerime meýdançanyň içinde howply pursat. Myhmanlar bolan Guam döwleti hem arakesmä çykmadan ozal hasaby deňlemek isleýärler olar. Ýöne her näme-de bolsa bu ýerine ýetirilen hüjüm sowa geçýär. Goşmaça goşulan bir minutyň dowamynda milli ýygnymyz artykmaçlygyny özünde saklamak gerek, ýagny topy has köpräk özlerinde saklamak gerek. Bagtyýar Hojaahmedow Guam oýunçylarynyň toplar ýene-de gaýtarylýar. Oýnuň soňky 15 minutyň dowamynda diňe Guam döwletiniň oýunçylarynyň esasan şol basgy gurulmagy bilen milli ýygnymyza garşy gazanýan toplary bar. Bärde bolsa duşuň emini oýundaky ilkinji sary güýçüni görkezmäne taýynlyk görýär. Elbetde Serdar Amurazow Duşuň emin tarapyndan sary duýduryşyny alýar. Birnäçe pursatlar boldy. Milli ýygynyň oýunçylaryna garşy düzgünler bozuldy. Hatda şol sary duýduryşlaryny getirmekligine-de pursatlar döräpdi. Ýöne duşuň emini netijeli jogabyny çykarmak bilen bolýar. Top jerime meýdançanyň içinde. Bärde bolsa Derezanyň topy gaýtarmakda kynçylyk çekdi. Ýöne muňa garamazdan elbetde duşuň emini hormatly ildeşler. Hormatly ildeşler, gadyrly futbol janköýerleri, Türkmenistan sport teleýaýlymynda futbol duşuşyklarymyz dowam edýär. E, Belläp geçişimiz ýaly, 2018-nji ýylda geçiriljek şol dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin we 2019-njy ýylda Aziýanyň kubogyna ýollanma gazanmak üçin bu gün geçirilýän deslapky duşuşyklar Milli ýygnymyz Türkmenistanyň milli ýygnysy Guam döwletini kabul edýär. Duşuşygyň birinji ýarymyndan soňra häzirki wagtda ildeşlerimiziň üstünligi bar. Aýratynam Guwanç Abylowyň geçiren ýeke-täk goly bilen duşuşygyň birinji ýarymynda ynamly duşuşygy yza galdyrdyk we oýnuň ikinji ýarymynda hem şol ynamy dowam etdirmek bilen ýeňşi gazanmagyny arzuw etýäris ildeşlerimizden. Meýdançanyň orta gürpünden häzirki wagtda ildeşlerimiziň hüjümi bärde basgy gurnalýar. Emin oýny dowam etdirdi. Kalaýew Guam döwletiniň kapitanlarynyň biri bolan Ol topy merkeze tarap geçirýär. Jaýson Dewid. Sag tarapdan Guam döwleti hüjüm dowam etdirýär. Aleksandr Fransis. Top çelme meýdançanyň içine tarap ugrukdyrylýar. Topuň gelşine mebe ýok. Bärde ýene-de Guam oýunçylary hüjümi dowam etdirýär. Kalaýew. Guam döwletiniň kapitany we wagtynda we bärde basgyny urnan ildeşlerimiz. Indi-de ýerli janköýerlerimizden hem şowhunlar. Alkyşlar, ýagny milli ýygynyň goragçylaryna. Meýdanyň burçundan Guam döwleti bada-bat topy oýuna girdir. Häzirki wagtda jerime meýdançanyň içinde jemi 5 oýunçy bar. Hatda 6 oýunçy Guwan döwletinden topy ugrutylýar Arsamyrat Amanow. Jerime meýdançanyň içinde ugrutylýan ýene toplaryň biri bolýar. Ahmet Ataýew. Duşuň ikinji ýarymy diýseň dartgynly hem-de depginli ýagdaýda duşa başlady. Myhmanlar bilen Guwan döwleti. Topy eýleýän Brendon Merkwe. Garşysynda Serdar Anurazow bar. Arly top pasyny geçirýär. Jerime meýdançanyň içinde ýerine ýetirilen Baturgy. Ikinji protory. Hüjüm Guwamadynyň dowam etýär emma topy iýlen bärde ýerleşdirmez bolýar we garşylyk hüjümini milli ýygyndymyz dowam etdirermi? Süleýman Muhadow topy eleme aşyrdy. Onuň oturan pasynyň tizligi sähelçe pesräk bolýar. Muňa garamazdan Ahmet Ataýew topy gazandyrdy. Arsamyrat Amanow üçin bolsa bu geçirilen pas sähelçe Batyrak bolýar tizligi. Duşuşygyň ikinji ýarymynyň ilkinji motoryna myhmanlaryň düzüminde oýunçy çalşyryldy. Ýagny Gari Uaýt angliýaly hünärmen toparyň düzüminde oýunçyny çalşypdy. Ýagny ol toparyň düzüminde üçünji ýerde Jon Romero. Duşuşygyň birinji ýarymynda birnäçe pursatlarda goýberen ýalňyşlary bardy bu goragçynyň. Oň deregine ätiýaçlar düzümden Travis Niklafy meýdança girdi. Häzirki wagtda meýdançalarda Niklafly ýene bir oýunçy duşuşygy dowam etdirýär, ýagny iki dogan esasy düzümde duşuşyklary dowam etdirýär. Şeýn Niklaf bilen Travis Niklaf. Garşylyk görkezýär bärde. Guwanç Abylow. Duşuşygyň Wagtyny aramazda häzirki wagtda 49-njy minutda dowam etýär. Indi elbetde hormatly ildeşlerim milli ýygyndylaryň esasy düzümlerine şeýle ser salamasa Türkmenistanyň milli ýygyndysy Derezäni 16-njy ýylda Mehmet Orazmuhammedow goraýar. Toparymyzyň goragy 3-nji ýylda Şöhrat Söýünow, 4-nji Mekan Saparow, 8-nji ýylda Bagtyýar Hojaahmedow, şol sanda 12-nji ýylda Serdar Annorazow. Toparymyzyň ýarym goragynda 19-njy ýylda milli ýygyndymyzyň kapitany Ahmet Ataýew. On dördünji ýylda Umytjan Aslanow. Onunjy ýylda Guwanç Abylow. Bärde ýerleşdirme hüjümi dowam etdirýär. Arsamyrat Amanow. Arsamyrat Amanowyň ýeritiren urgusy ýollar bärde Guwanç şurada galtaşdy, emma muňa garamazdan derwezan Douglas Garrick topy eýlemän aşyrdy. Şol sanda Toparymyzyň hüjüminde ýedinji ýerde Arsamyrat Amanow, dokuzynjy Süleýman Muhadow we şol sanda on ýedinji ýerde Artur Gewerkýan. Milli ýygyndymyzyň bolsa baş tälimçisi Türkmenistanyň at gazanan tälimçileriniň biri bolan Amangylyç Goçumow. Sag tarapdan hüjümi dowam etdirmek isleýärlerdi Şeýn Andreý Melkom. Gapdaldan topy oýnaýar. Guwan oýunçylary tälimçi bolsa özüniň tabşyryklaryny bermegini dowam etdirýär. Guwan döwletiniň e, baş tälimçisi Gary Waýt daş alatdan tizlik gazanmak bilen topy jerime meýdançasyna girdirme Ryan Gaý ol topy ugratdyrýar. Arsamyrat Amanow topy urak görüşi. Milli ýygynyň kapitany Ahmet Ataýew. Oň degine top gazanma aşyrdy we bazara top çekme meýdançanyň içine. Süleýman Muhadow tizligini artdyrmak gerek. Myhmanlary derwezany elletdi bärde. Guwan döwletiniň derwezany Douglas Garrick has öňe tarap çykmagy bilen topy uzaklaşdyrdy. Wagt ýitirmeden gapdaldan top oýnaýan milli ýygynyň oýunçylary. Hüjüm dowam etdirýär, top jerime meýdançanyň içine. Guwanç Abylowyň urduran pasy Süleýman Muhadow topy dürs urduryp bilmedi. Jon Metkin. Top jerime meýdançanyň içine tarap geçirilýär we derwezan Douglas Garrick topy ile aşyrdy. Nelete Guwan döwletiniň gor toparyna şeýle ser salamyzda, derezäni birinji ýerde Douglas Gerrik goraýar, ikinji Aleksandr Fransis, üçünji ýerde Jonan Romeronyň deregine belläp geçilmeli ýaly Travis Niklaw meýdança girdi hormatly ildeşler. Altynjy ýerde Meýson Douglas, ýedinji Jon Metkin, sekizinji ýerde Jeýson Deýwid, onunjy ýerde Jeýson Konlaýf, ýagny ol ýygyndynyň kapitany, on üçünji Raýan Geý, On dördünji ýerde Brendon Markue, on bäşinjide bolsa Şeýn Niklaw hem-de 23-de toparyň esasy hüjümçileriniň biri bolan Şeýn Andre Milka we milli ýygynyň kapitany bolsa Gari Waýt. Nobatdaky garaşylan sary ýüzüş elbetde duşuşygyň ikinji ýarymynyň 52-nji minutynda emin tarapyndan görkezilýär guwan oýunçylara. Sebäbi olar duşuşygyň dowamlygynda birnäçe pursatlarda yzygiderli ýagdaýlarda düzgünleri bozmaklary bilen Oýun dowam etdirýärdiler. Ýöne duşuşygyň emini bolsa geçirim ýagdaýynyň bolmagy bilen netijeli pursada garaşdy. Topuň garşysynda milli ýygnymyzdan tejribeli iki oýunçy häzirki wagtda has dogrusu topuň garşysyndan Ahmet Ataýew hem-de Mişa Asanow olar çekildi we topuň garşysynda Arslanmyrat Amanowyň ýeke-täk özi jerime meýdançasynda bolsa Ýardam bermeklikde Artur üçin garaşylýar. Top jemi meýdançasyny tarap geçirýär. Guwanç Abaýew. Ikinji bir oturma berdi. Zerran top elýär. Şol sanada Gapdel eminiň we meýdandaky baş eminiň görkezmeleri bilen jerim urgy. Belki berdi milli ýygnymyzyň oýunçysy eli bilen topa garşylyk görkezilmedi. Şol sanda nobatdaky sanda berdi emin tarapyndan görkezilýän ikinji duýduryş. Elbetde berdi jerime meýdançanyň içinde topa eli bilen hereket etmäne ýiti görüşen Mekan Saparow emin tarapyndan duýduryşyny alýar şol pursatdan soňra. Jeremy Rowan. Häzirki wagtda emin tarapyndan görkezilen jemi 3 sary duýduryşy bar. Olaryň biri duşuşygyň birinji ýarymynda. Ikisi bolsa bada duşuşygyň ikinji ýarymynda görkezildi. Top öňe tarap geçirilýär. Berki zorlaşyr topy aýtyrýar. Iýleşdirme top adamyny aralyk pasardan we goýberilen babat ýalňyşlyklar dessine hüjüme girmek isleýärler. Guwan oýunçylary. Kamaýew. Kamaýew topy ýene-de ugrukdyrýar ol. Ryan Gaý, Jason Kamaýew. Häzirki wagtda Guwanmyşyň sazlaşyk paslary berip geçilýär we Serdar Almyrazow topy eledi. Jason Kanlaýew. Ahmet Ataýew indi topy eline aşyrdy. Ahmet Ataýewiň urutyny pasy çep gyradan Arsamyrat Amanow tizden artdyrýar. Arsamyrat Amanowa bagly ýardam bermek gerek. Jerime meýdançasynda Süleýman Muhadow hem açylýar. Artur Gewerkyan bolsa bärde topa garaşdy. Emma Arslanmyrat Amanow bärde topy yza tarap geçirmekligini makul bilýär. Wagty Hojaahmedow topa ýetişýär. Çep gyra geçirmek gerek. Çep tarapda Ahmet Ataýew bar. Top jerime meýdançanyň içine. Topy eýlän bolsa derwezan. Douglas Gerrik. Wagt ýitirmezden topy oýuna girýär. Şol purata berdi. Ahmet Ataýew topy jerime meýdançasyna tarap ugrukdyrypdy. Emma Süleýman Muhadow bolsa topa garşylyk görkezilmedi. Howada. Myhmanlar garşy bärde düzümler bozulýar. Jerime urgy. Esasan şol daş aralykdan urgyny geçirýän oýunçy toparyň gatarynda Mason Douglas bar 6-njy ligde. Esasy jerime urgulary bolsa toparyň kapitany Jason Kanlaýew ýerine ýetirýär. Emeli diwarda gurnan üç oýunçy. Milli ýygnymyzyň derwezebany Mämmet Orazmuhammedow. Duşuň emini bolsa bellenen araçäklige çagyrdy oýunçylary. Şarat ýaňlanýar, topuň garşysynda Kalaýewiň özi. Belki-de şol oýunçynyň özi hem urgyny geçirmekden garşylarmy? Daş aralykdan Batyr ýerine ýetirýär, emma şowsuz urgy bolýar. Guwan döwletiniň kapitany tarapyndan Jeýson Kalaýew. Milli ýygynyň e, derwezanlary biri bolan hormatly ildeşlerim Mehmet Oral Muhammedow az wagtdan erkin urgy bilen topy oýna gider. Bu bir dostlar bolsa şol Jason Kallaýewiň ýerine ýetiren jerime urgusy. Meýdançanyň merkezinde bärde düwün bozulýar. Bada-bat elbetde gödek hereketler. Bu hereketler futboldan daşary ýagdaý. Hökman Zurat emin tarapyndan belli bir derejeli ýagdaýda netije görkezmek gerek. Elbetde, duşuň emini ähli oýunçylary sowukgan ýagdaýyny çagyrýar. Şol düzgüni bozan oýunçyny öz ýanyna çagyrmak bilen jerime urgyny görkezmekden garaşylýar. Wagta ramada duşuň 58-nji minudy. Şol ýenitilen pursatlar hereketler ekranlarymyzda Ahmet Ataýew berdi. Milli ýygyndy kapitany. Elbetde. Toparyň lukmanlary bärde meýdança girmekligini görkezmeli duşuň emini. Turki Muhammed Alkudaýri. Depginiň gyzyşmagy. Bir tarapda Guam döwleti, olar hem utuk ýitirmezden toparçadaky ýaryşlaryny şowly dowam etdirmek isleýärler. Bir tarapda hem milli ýygnymyz özleriniň ynamly ýeňişini, ynamly hasapdaky üstünligini saklamak bilen Guamyň garşysyna hasap artdyrmak bilen hem-de deslap saýlama ýaryşdaky utuklaryň sanyny artdyrmak isleýär. Duşuşygyň dowamynda bolýan pursatlar. Jerim oýny elbetde Guam oýunçylar berdi. Ýagny şol pursadyň 52 başynda, ýagny Ahmet Ataýewiň düzüm bozandygyny ýatladypdy duşuşygyň emini. Meýdançanyň merkezinden bolsa topy oýna ýeter. Guwangyçlar Guwanç Abylow. Şöhrat Söýünow topy aýtyrýar. Serdar Agmyrazow. Ikinji protor emin oýun dowam etdirmeli. Şöhratyň urgusyna pasyndan sonra top elýän ýene deňeşdirme bolýar. Indi garşy hüjüm Türkmenistanyň ýyl topuny adyndan. Ýer olanlar topy sag tarapa gerek. Sag tarapdan hüjümler dowam etdirilýär. Top jerime meýdançasyny Süleýman Muhadow. Ondan öňürti Guwangyçlaryň goragçylary. Topa garşylyk görkezmeklik elbetde. Guwanç Abelow wagtynda topy jerime meýdançasyna tarap ugrukdyrdy. Ýöne elbetde şu jerime meýdançasyny Balbat milli ýygynyň adyndan açylan oýunçylar belli bir derejeli ýagdaýda hüjümi dürs ýagdaýda dowam etdirip bilmedi. Wagt aramyzda hormatly ildeşler, futbol duşuşygynyň hasap alnyşyna görä, ýagny üçden iki bölegini yza alyrýas. Duşuşygyň ikinji ýarym sagadyny hem yza alyrdyk. 60 minutdan soňra häzirki wagtda milli ýygynymyzyň üstünligi 1-0 ýagdaýda. Arsamyrat Amanow. Çep tarapdan Arsamyrat Amanow. Top içinde meýdan şaşyny tarap geçirýär. Topuň gelşine ýere tirelken urgy. Berekella oglanlar. Şeýle ýetirilýän pursatlar bilen diňe janköýerlerden alkyşa mynasyp pursatlar gazanýar. Topy baga jerime meýdançasyna tarap geçiripdi. Arsamyrat Amanow tizlik ýagdaýda. Ýaş zehin hüjümçimiz bolsa Süleýman Muhadow. Pursatdan bolşuna görä şul ýerine ýetiren kelle urgusy gynansak-da sow geçýär. Çerim urgan top oýnaýar. Ilişermeden Bagtyýar Hojaahmedow. Topuň garşysynda. Mekan Saparow. Arsamyrat Amanow. Arsamyradyň ajaýyp hereketleri Temi tarapyndan. Elbetde bu Arsamyradyň her bir ýenitirýän Temi hereketleri bolsa olma tileşi stadiona janköýerler has şowhuny artdyrýar. Emin bolsa bärde oýun saklady. Şol sanda sary duýduryş. Duýduryş eýlän bolsa bärde Guam döwletiniň goragçy. John Metkin. Gürrüňsiz elbetde aç-açan ýagdaýda John Metkin Arsamyrat Amanowa garşy oýny saklamaklygy topar lukmanlaryň elbetde ýardamyna hem garaşýar. Duşa dowam etdirip biljek ýagdaýynamyka? Häzirki wagt duşuň emini hem ol oýunçynyň ýanynda. Elbetde bärde görkezme berýär duşuň emini. Muhammet Al-Kudaýri. Guwan döwletiň lukmanlary şol oýunçynyň ýanyna barýar. Has dogry hormatly ildeşler ýagny bärde e, düzüliş girizeliň. Ikinji ridäki Aleksandr Fransis. Eminiň duýduryşyna ýalan oýunçy şol sanda häzirki wagtda meýdany terk edýän oýunçy. Elbetde mejbury ýagdaýda oýunçyny çalşar Guwan döwleti. Häzirki wagtda bolsa ätiýaçlar düzümden Daýlon Naputi e, oýuna girmäne taýyn görýär. Elbetde tälimçi wagty peýdalanmak bilen bagly şol oýunçyny meýdança girdi. 11-nji ligde. Ýatlatýas, ikinji ligdäki Aleksandr Fransis şikes almak bilen duşuşygy dowam etdirýär. Arsamyrat Amanow urgyny ýerine ýetirýär, emma ýerine ýetirilen jerime urgy ýerden bolupdy. Sähelçe-de bolsa derwezeden sow geçýär. Hasap üýtgänok, wagt üýtgär. Wagta ramazda duşuşygyň 64-nji minudy. Erkin urgy bilen topy oýnaýar. Douglas Gerrik. Serdar Almyrazow. Topy öňe tarap geçirýär Süleýman Muhadow. Topuň ora görüşi. Soňky roty berdi Guwan döwletiniň goragçysy topy uzaklaşdyrypdy. Bärde toparynyň goragyny goýulan ýene bir ýalňyşlaryň biri. Jerime meýdança halkyna tarap geçilýär we her näme bolsa bärde Guwanly Şeniň wagtynda topa ýetişip bilmezligi. Gatyl meniň görkezmesi gapdaldan. Has dogrusy bärde jerime urgy. Bagtyýar Hojaahmedowyň düzgün bozandygyny ýatlatýar. Jerime meýdança alkymyndan ýerine ýetiriljek jerime urgy topuň garşysynda Raýan Gaý. Ol topy jerime meýdançanyň içine tarap urup oturýar. Urutyny topa bolşa garşylyk görkezen milli ýygynyň goragçylary. Elbetde pursatdan peýdalanmak gerek. Artur Gewerkýan urutyny pasy. Top hasar geçirmek gerek. Top hasar geçirýär. Jerime meýdançanyň içine tarap hüjümler. Alkymdan Arsamyrat Amanow batyr emma top burgusa geçýär. Tä top şol jerime meýdançasyna getirilýän pursata çenli diýseň ýokary depginde hüjümler saklandy. Emma Arslanmyrat Amanowyň özüniň bir meýilleşdiren urgusynyň birini geçirip bilmedi derweze garşy. Belki şol topy saklap, hüjümi dowam etdirmekde-de mümkinçiligi bardy. Arslanmyradyň elbetde topy has bir dürs saklamak bilen özüniň oňaýly hüjümi. dowam etdiren bolsa, belki milli ýygyndymyz häzirki wagtda ikinji goly hem geçirip bilerdi. Birleşdirme ýeribany Mehmet Orazmuhammedow topy meýdança daşyna goýberýär. Sebäbi Süleýman Muhadow häzirki wagtda milli ýygyndynyň lukmanlaryndan ýanynda alşýar. Hormatly ildeşler, dünýä çempionatyna gatnaşmak üçin belläp geçimiz ýaly käbir hasabatly e, statistik pursatlar bar. Häzirki wagtda şul milli ýygnymyz Türkmenistanyň e, milli ýygnysy futbol boýunça şul dünýä çempionatyna çykmak üçin deslap saýlama ýaşlarynda gazanan utuklaryň sanlaryna e, şeýle ser salamazda häzirki wagtda biziň milli ýygnymyz hormatly ildeşler 117-nji basgançakda barýar. Şu güne çenli Türkmenistanyň milli ýygnysy 36 duşuşyk geçirdi. Deslap oýunlarda bu gün bolsa 37-nji duşuşygy. Häzirki wagta çenli milli ýygnymyzyň gazanan jemi 14 ýeňişi bar, 5 deňme-deň duşuşyk hem-de 17 gezek e, garşydaş toparlaryndan asylykdy milli ýygnymyz. Şu güne çenli bolsa şol geçirilen duşuşyklardan soňra jemi 47 utugy toplama aşyrdy. Aýratyn-da şol geçirilen toplaryň gatnaşygyna ser salamazda 58-de 54, ýagny geçirilen toplaryň artykmaçlygy bar. Bu gün bolsa 59-njy topy hem geçirmän aşyrdy. Milli ýygnymyz deslap saýlama ýaşlarynda dünýä çempionatynda. Myhmanlar bolan Guam döwleti, belläp geçimiz ýaly, Guamyň häzirki wagtda Aziýanyň sebitine geçmeklik bilen ýaňy-ýakynda bir başlan e, futbol ýollary bar bularyň hormatly ildeşler. Häzirki wagtda Guam döwleti 190-njy orna barýar. Utuk toplamak babatynda deslap saýlama ýaşlarynda. Guamyň hem görkezen netijelerine e, ser salyp geçer bärde ýerine ýetirilen urgy sow geçýär. Erkin urgy bilen topy oýun ýürter ildeşlerimizden Mehmet Orazmuhammedow milli ýygnymyzyň derwezany. Wagta ramada duşuň 69-njy minudy. Elbetde Guam şu güne çenli hormatly ildeşler jemi 7 duş geçirdi. 7 duş geçirmek bilen şolaryň ikisinde ýeňiş gazandy, bir oýunda deňme-deň, 4 duşuşykda bolsa ýeňlişe sezewar boldy. Aýratyn hem 3 topy Garşydaş toparyň derisinden geçirmek bilen öz derisinden jemi 42 topy geçirtdi. Bu elbetde e, Guam döwletiniň görkezen hasabatyry. Geçiren toplarda goýberilen ýalňyşlyklar bar. Şol pursatlardan hem Guam oýunçylary topy elemek bilen hüjümi dowam etdirmek isleýärler. Jerime meýdançanyň alkymyndan Andre Melkom. Meýdançanyň merkezinde Duşuň ikinji ýarymynda esasan şol topa garşylyk görkezmekde, topy has erkin ýagdaýda saklamakda Guwanmoşlaryň üstünligi bar. Berkile bärde Serdar Annarazov topy bilen aşyrdy, emma uruturan pasyny ýalňyşýar. Ýerleşdirme derwezany Mehmet Orazmuhammedow. Topy çepra uruturdy we çep tarapdan bolsa topy kabul eden Arslan Amanow. Mekan Saparow. Umidjan Asanow. Serdar Annorazow. Umidjan Asanow topy eline aşyrdy. Çep tarapda Artamyrat Amanow bar. Ahmet Atahyň oturyp pas Artur Geberkan. Topuň tizligi elbetde Batyra geçilen bolsa onda sag tarapdan Guwanç Abylow howply hüjümi döredibilerdi. Arsamyrat Amanow tizini artdyrýar. Arsamyrat Amanow ikinji oýunçyny geçdi. Jerime meýdança açylan atyrýar emma Derezan Douglas Geri. Arsamyrat Amanow iki oýunçyny deginden geçmek bilen Baba topy asan urupdyrdy. Onuň oturan topundan bolsa Süleýman Muhadow. Milli ýygnymyzyň zehinli ýaş hüjümçileriniň biri. Topuň gelşini çep aýagy bilen ýerine ýetiren Batyr Usy gynansa-da derwezan Douglas Kerri topy elime aşyrdy. Bu elbetde milli ýygnymyzyň hatarynda özüniň onunjy duşuny geçirýär. Süleýman Muhadow hormatly ildeşler, ýurdumyzyň çempiony, bu möwsüm hem çempionlyga garaşylýan Altyn asyr futbol toparynyň esasy hüjümçileriniň biri. Milli ýygnymyzyň hatarynda şu güne çenli görkezen netijesi. Süleýman Muhadowyň 21 ýaşly hüjümçimiziň 9 duşuşykdan soňra 2 gezek tapawutlandy. Milli ýygnymyzyň baş tälimçisi Amangylyç Guşumow hem bu ýaş zehinli hüjümçimize hem uly bil baglaýar. Esasy düzümde birnäçe pursatlar döredi. Bu duşuşykda Guama garşy tapawutlanmakda. Duşuşyk dowam etdirilýär. Gapdaldan topy oýun ýeter. Guam oýunçylary. Elbetde bärde oýunçy çaşyrly orna teleşer, ýagny meýdança giren oýunça sertalamasy 21-nji ýyldaki hüjümçi Markus Lopez. Süleýman Muhadow jilme meýdança içinde. Süleýman Muhadowyň topy döşüne kabul etmegi bada-bat çep aýagy bilen derweze garşy urgyny ýollamagy urgyny hem sowa geçmekligi. Bu bolsa duşuşygyň 73-nji minutynda milli ýygnymyzyň adyndan döredilen ýene bir howply pursatlaryň biri diýär. Şol belläp geçilmeli ýaly hormatly ildeşler, ýagny Guam döwletinden üçünji oýunçy hem çaşyryldy. Tälimçi bolsa mümkin bolan üçünji oýunçyny hem peýdalandy. Garaway toparyň hataryndan sekizinji ýyldaki Jeýson Deýwidi meýdançadan çykardy. Oň deregine bolsa 21-nji ýylda Markus Lopes meýdança girdi. Häzirki wagtda milli ýygyndynyň düzüminde oýunçylar çalşylmady. Az wagtdan tälimçimiz milli ýygyndynyň hataryndan özüniň ilkinji oýunçyny çalyşmagyna taýynlyk görýär we az wagtdan hem milli ýygyndy düzüminde ýene bir zehinli ýaş hüjümçi oýunçylarymyzyň biri bolan 22 ýaşly ýurdumyzyň çempionatynda Ahal futbol toparynyň hatarynda üstünlikli ýollary dowam etdirýän ýaňy-ýakynda milli ýygyndynyň hataryna çagyrylan oýunçylaryň biri bolan Altymyrat Anadurdyýew az wagtdan meýdança girer hormatly ildeşler. Ýöne bärde hüjümler ýene-de myhmanlar tarapyndan Kalaýew topy geçirýär, emma topy bilen milli ýygyndynyň oýunçylary bolýar. Ahmet Ataýew. Serdar Amarazow. Ahmet Ataýewiň urutuna pasy bu gün Artur Gewerkän esasan şul gerekli wagtlarda toplugyň tizlikdäki paslaryny has bir oňaýlaşdyryp bilmändi. Arsamyrat Amanow çep tarapdan. Arsamyrat Amanow top beşigini meýdança içine geçirýär. Topuň gelşini Artur bu hem päsgelçilik bilen meýdançadan daşyna çykarylýar. Milli ýygnymyzyň adyna bu gün elbetde Arsamyrat Amanow öz bolşy alypdaky ýaly her bir hüjümde özüne salanyny goşady bilen netije gazanmakda-da uly artykmaçlyk döretdirýär. Emma milli ýygnymyzyň oýunçylarynyň ýerine ýetirýän urularyna islendik wagtynda ýa bolmasa derwezan Douglas Herrik ýa-da Guam döwletiniň merkezi goraçlary päsgelçilik döretmek bilen topy meýdanyň daşynda oturýar. Elbetde alkyşlar, bärde alkyşlar milli ýygnymyzyň hatarynda iki ýaş zehin oýunçylarymyza. Olaryň biri Süleýman Muhadow, 21 ýaşly, ýurdumyzyň çempiony Altyn asyr futbol toparynyň oýunçysy meýdançadan çykdy, sebäbi üstünlikli ýokary depginde duşuşyk alyp bardy. Süleýman Muhadow hem-de meýdança giren bolsa Altymyrat Annadurdyýew, 22 ýaşly ýurdumyzyň Ahal futbol toparyna Artur Gewerkän berdi. Ortuna pasyny ýalňyşýar. John Metkin. Milli ýygyndy düzüminde çaşyrylan ilkinji oýunçy boldy. Ýagny şeýle adatdaky hereketleri taktikany bolsa Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy hem peýdalanypdy. Milli ýygyndynyň baş tälimçisi Amangylyç Gurşumow oýnuň ikinji ýarymynyň 70-nji minutlaryndan soňra oýunçyny çalyşmaklygy Serdar Amanatyň ajaýyp pasy. Top çepir açylýar. Artur Gewerkän. Ýeri, jerime meýdança alkymynda Artur ikinji oýunçynyň deňine geçer, emma sag tarapda indi meýdançaň alkymynda-da oýunçymyz garaşýardy, emma Arturyň ýeritiren tilsim hereketleri goragçylar tarapyndan topy gaýtarylýar. Ahmet Ataýew, Bagtyýar Hojaahmedow. Bagtyýar topy çeper açyrýar. Artur Gewerkän. Bagtyýar Hojaahmedow top jerime meýdança içine. Derwezä gaýtarýar ikinji burator. Elbetde. Anlanylmasy kyn pursator bärde elden gitýär milli ýygyndynyň adyndan. Çep tarapdan Bagtyýar Hojaahmedow topy ýerden diýseň batly zarba bilen geçirdi, emma Derwan topy gaýtarypdy. Gaýtaran pursatyna Douglas Herring ýakyn aralykda bolsa meýdança giren oýunçylarymyzyň biri bolan Altymyrat Annadurdyýew şol pursatdan peýdalanyp bilmändi. Elbetde ýöne bu ýaş zehin oýunçymyzda-da duýdansyz hereketler boldy. Depgini şu ýagdaýda saklamak gerek. Milli ýygnymyza Kanaýew topy sagtyr geçirýär. Bärde elbetde nobatda sany ýene-de ýalňyşlar Jon Metkin. Bagtyýar Hojaahmedow oňa garşylyk görkezen Jon Metkin we bärde elbetde gapdalyň topy onuň ýüzüne mümkinçilik gazanan bolsa Guam döwleti. Ýöne elbetde ýene-de duşuşyk emini Jerry Murady görkezýär. Iki oýunçyny tizlik ýagdaýda. Iki oýunçy hem topuň ugruna görüşýärdi. Aýratyn hem top milli ýygyndynyň oýunçylaryndady. Ýöne bärde Jeremy oýny Guan döwletiniň oýunçylaryna berýär. Top jerime meýdançasyna tarap geçirilýär. Hüjümler Guam oýunçylaryna dowam etdirilýär. Gorag ünsräk ýagdaýlar alyp barmak gerekdi we bärde-de şu jerime meýdançasyny Guam oýunçylarynyň ýerine ýetiren urgusy sow geçýär. Ýagny dördünji belgide duşuşygyň ikinji ýarymynda meýdança giren Travis Niklaw. Milli ýygnymyzda toparyň goragyna ýa ünsli alyp barmak gerek ýa-da elbetde şu günki duşuşykda hasaby 2-0 artdyrmak gerek. Sebäbi 1-0-lyk hasap bu duşuşykda Ezberlikle ýeňiş gazanmakda asla mümkin mümkinçilik ýok. Sebäbi islendik wagtynda bu bir nolly hasaba garşylyk görkezip bilinýär. Guwanç Abylow topy sag tarapa sag tarapdan milli ýygyndynyň hüjümi. Arsa bir Adamanow jemi meýdançasyny derweze garşy batyrdy. Duşuň 79-njy minutynda derwezä garşy ýerine ýetirilen batyr urgy sow geçýär. Elbetde bu günki oýunda derezä garşy iň azyndan howply 10 urgudan gowrak ýerine ýetirilen hüjümler bardy. Ýöne häzirki şolaryň içinde ýeke-täk Guwanç Abyýew duşuşygyň birinji ýarymynda üstünligi gazanman çykypdy. Täze duşuşygyň emini Jerimi Urun berýär. Milli ýygynymyz Jerimi Urudan topy oýna girdir. Topuň garşysynda Serdar Amorazow. Kalaýew. Topy eýlenýärdi Andreý Malkin. Mehmet Oral Muhammedow. Häzirki wagtda Guamyň milli ýygyndysynyň oýunçylary hormatly ildeşler, biziň milli ýygyndynyň ýarym meýdançasynda jemi 5-6 oýunçy bilen hereket etýärler. Bas ýagdaýynda Altymyrat Annadurdyýew jemi meýdançasyna girýär. Topy geçirmek gerek. Özüni ýerine hereketleri we goragçy bilen derwezäniň arasyndaky bärde düşüşmezlik pursaty ýöne goragçy topy uzaklaşdyrmaga başardy. Jeremi urgy elbetde. Jeremi urgy milli ýygyndynyň oýunçylaryna berilýär. Hal wagtdan bu depgini hasam bir güýçlendirmek esasy bilen milli ýygyndynyň baş tälimçisi Amangylyç Gurşumow ýygyndymyzyň düzüminden nobatdaky oýunçyny çalyşmana taýynlyk görýär. Az wagtdan ol hormatly ildeşler Serdar Ataýew ýene bir ýygyndymyzyň ezber hüjümçileriniň biri bolan. meýdança girmäne taýyn görer. Guwanç Abylow emin tarapyndan oýun dowam etdirilýär. Basgyn ugrady berdi. Zekinli oýunçylarymyzyň biri bolan Altymyrat. Kanlaýew wagt ýitirmeden topy oýna girýär. Mason Douglas. Umytjan Asanow topy eleme salýar. Meýdançanyň merkezinden top öňe tarap ulatylýar, emma aralyga girmän aşyran merkezi goragçy Brendon Markwe. Kanlaýew topy sag tarapa geçirýär we sag tarapdan Jon Metkin. Guam döwletiniň oýunçylary hüjüm dowam etdirýär. Ýarym goragçy Jon Metkin topy jerime meýdançanyň içine tarap ulatyrmak isledi we Bagtyýar Hojaahmedowa galtaşan top meýdança daşyna çykdy. Myhmanlar bolan Guam döwleti meýdanyň burçundan topy oýun yzar. Wagt aramyzda hormatly ildeşler duşuşygyň 83-nji minudy dowam etýär. Wagtlar diýseň azalýar. Milli ýygyndyny toparçamyzdaky bassyr ikinji ýeňişini gazanmagyna ýakynlaşýar we top jemi meýdançanyň tarap ugrukdyryldy. Ýerine ýetirilen kelle urgy bolsa goragçy Mason Douglas tarapyndan ýerine ýetirilipdi. Erkin urgy bilen topy oýna ýeter. Mehmet Oral Muhammedow howlukmazdan Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy hem duşuşyklarda emin tarapyndan sary düzüşini alypdy. Taýel ýagyz ýagdaýynda topy oýna girizendigi sebäpli Topu onak görüşer. Jerim urgy. Elbetde, Ahmet Ataýewiň garşysyna ýene-de nobat agzanynda düzüm bozulýar. Duşuň meni berdi. Konçini ýana, ýana çagyrmak bilen sowukganly ýagdaýda bir duşuşyklaryny aparmaklygyny tabşyryk berýär. Duşuşykda bolsa elbetde düzgün bozan Markus Lopez. Topy öňe tarap geçirýär Altymyrat Annadurdyýew. We hormatly ildeşler şeýlelikde milli ýygyndynyň düzüminde nobatdaky oýunçy açylýar, ýagny bu günki oýna gynansak-da toparymyzyň tejribeli oýunçylarynyň biri bolan Artur Gewerkýan azda-kände bir ugrukdyran paslaryny ýalňyşlaryny goýberipdi. Ýöne muňa garamazdan alkyşa mynasyp bir oýunçylarymyzyň biri. Tälimçimiz elbetde Amangylyç Goşumow janköýerlerden elbetde şowhunly alkyşlaryny milli ýygyndynyň her bir oýunçylaryna bagyş etmekligini nygtap geçýär. Bagtyýar Hojaahmedow. Ahmet Ataýew top azanýar. Ahmet Ataýew onu orta pasyna çekme meýdan çalkymyndan Serdar Ataýew. Topu azanýar ýene de berdi Serdar Anurazow onu orta pasy. Çep tarapdan Arslanmyrat Amanow bardy emma goragçy topy uzak burçdan aşyrypdy. Indi elbetde mundan sonra her bir hereketler, her bir geçirilýän toplar ünsli ýagdaýda ugrukdyrmak gerek, sebäbi wagtlar diýseň azalýar. Hasap bolsa uly hasap däl. Häzirlikçe bir nollyk hasap islendik wagtynda Guam döwleti duşuşygyň ilkinji minutlaryndan hem şul hasaba päsgelçilik döretmek isleýän bardygyny subut edip gelýär. Top bilen çekme meýdançasynyň altynda Annadurdyýew we Derewan topy eleme aşyrýar. Douglas Garrick. Guam döwletiniň kapitany Kalaýew emin tarapyndan oýun dowam etdirýär. We berekella, berekella berdi Ahmet Ataýewe. Milli ýygyndynyň kapitany Guam döwletiniň kapitanyna garşy basgy urmak bilen top alan indi elbetde ýygynymyzyň jemi 5 oýunçysy. Pursatdan peýdalanmak gerek Arslanmyrat Amanow. Jerime meýdançasyna girýär Arslanmyrat. Ikinji burator ýene-de Arslanmyrat Amanow. Onuň unutylan pasyndan Guwanç Abaýew daşaratdan urgyny geçirýär. Häzirki wagtda ýerleşdirme dada kän howlukýar. Daş aralykdan urgyny geçirmek kän bir zerur däl. Sebäbi ýardam berjek oýunçylarymyz bardy. Atamollaýew. Topy eýlän Markus Lopez. Hüjüm Guamyň oýunçylaryndan dowam etdirýär Lopez. Top ýetirýär emma muňa garamazdan ýene-de Guam oýunçylardan sag tarapda Jon Maýtkin topy geçirme meýdançasyna geçirdi. Bas gurnamak gerek we urgy bolsa sow geçýär. Brendon Markue. Brendon Markue hormatly ildeşler, goragçy. Duşuşygyň birinji ýarymynyň otuzynjy minutyndan soňra ýarym orada duşuşygy dowam etdiripdi. Häzirki wagtda bolsa oýnuň ikinji ýarymynda indi toparynyň hüjüminde hem goşandy bar. Özüniň bolsa fizik babatynda güýçli oýunçy. Guwan döwletiniň hatarynda. Ahmet Ataýew. Çep tarapdan top eýleýär. Onuň urduran pasyny hiç hili bärde oýundan daşary ýagdaý ýok. Jemli meýdan şaşyny jemli oýunçymyz bar. Aslymyrat Amanow bolsa topy ugrutyrmasydy we topa garşylyk görkezen goragçy. Jelan Naputi. Meýdanyň burçundan. Topuň garşysynda Arslanmyrat Amanow. Şowhunlar bermek gerek iýleşdirmezden. Top jerime meýdançasyna tarap eçilýär. Topuň gelşine ýerine ýetiren kel urgularmy? Ýok, bärde Zerwan hem ýalňyşýar. Emma hüjüm dowam etýär iýleşdirmeziň adyndan. Guwanç Abylow. Arslanmyrat Amanow. Arslanmyrat jerime meýdançasyny. Arslanmyrat Amanow urgy geçirýär we sow geçýär. Urgy sähelçe ýokardan geçmekde ýöne bärde ýol ugry Guwamyň şol galtaşma bar. Wagty aramada duşuň 89-njy minudy. Bassyr ikinji ýeňişini gazanmagyna ýakynlaşýar. Milli ýygnymyz. Şol döredilen pursat, şol elinden giden howply pursat. Arslanmyrat Amanow urgyny geçirýär we elbetde urgy sow geçýär. Meýdanyň burçundan. Top jerime meýdançasyna çykyp geçilýär. Topuň gelşine ýetir geler emma goraçlar. Gözler bardy eminde. Oýunçynyň elinden galtaşdymy ýa-da baglat oýunçy topy uzaklaşdyrdymy? Hüjüm ýene-de iyileşdirme dowam etýär. Jerime meýdançasynda Serdar Alataýew. Arslanmyrat Amanow. Çep aýagyna bat urgy we bu urgy hem meýdançadan daşa çykýar. Bu gün iň azyndan milli ýygynyny Türkmenistanyň milli ýygyny hormatly ildeşler Guama garşy hasaby iň azyndan 5 ýa-da 6 nola çykarmak gerekdi. Geçirem bilerdi. Ýöne elbetde birnäçe protor Derwan birnäçe protor gorşur tarapyndan we birnäçe protor bolsa iyileşdirilip urgulardan peýdalanyp bilmediler. Ýöne Muharrem Hasan iyileşdirmegiň artykmaçlygy dowam edýär oýnuň soňky minutlarynda. Arslanmyrat Amanow urgy pasy. Topy ugruna göreşmek gerek, basgy gurnamak gerek. Garşydaş toparyň ýarym meýdançasynda. Häzirki wagtda öz ýarym meýdançamyzda käbir aňsat-aňsat ýagdaýynda topy geçirtmezlik gerek. Iyileşdirmesin. Wagt aramyzda hormatly ildeşler, ine duşuşygyň 90-njy minudy. Millete ätiýaçdaky dördünji emin Alwatdan Muhammet Kaled Algoýiş goşmaça goşulan 3 minut wagtyny mälim etýär. 3 minutyň dowamynda göreli näler bir ýagdaýlar, näler netijeler ýüze çykyp biler. Altymyrat Annadurdyýew topy sähelçe-de bolsa yzyrak berýär. Muňa garamazdan Guwanç Abylow Batyr bilen topy öňe tarap geçirdi. Arslanmyrat Amanow yzyna atyrýar. Arslanmyrat Amanowyň unutylan pasy emma Emin bärde görkezmesi, Eminiň görkezmesi Jerim urgy diýýär. Elbetde bärde toparymyz düzüminde hormatly ildeşler üçünji oýunçymyzy hem çalyşýar. Tälimçimiz Türkmenistanyň at gazanan baş tälimçisi Amangylyç Goşumow. Az wagtdan toparyň düzüminde üçünji oýunçy hem çalşylar. Didar Durdyýew meýdança inmäge taýyn görýär. Ýene bir ýygnymyzyň zehin oýunçylaryň biri. Elbetde hormatly ildeşler şeýlelikde-de milli ýygynyň hataryna. Oýunçy çalşylýar. Guwanç Abylow. Bu gün milli ýygnymyzyň adyndan jogapkärçilik bir geçirilen ajaýyp gollaryň biri bardy. Oýnuň birinji ýarymynda. Alkyşlar elbetde stadiondaky alkyşlara Guwanç Abylow üçin. Milli ýygnymyza bu gün ýeňiş getirjek ajaýyp gollaryň biri öz adyny ýazdyrdy. Hindistanyň milli ýygyndysyna garşy hem-de Guama garşy bassyr iki duşuşykda hem tapawutdan aşyrdy. Janköýerlerimiziň elbetde minnetdarlygy Guwanç Abylowa. Meýdança giren bolsa hormatly ildeşler Didar Durdyýew, 22 ýaşly ýygyndymyzyň ýarym goragçysy. Bärde ýene bir gezek Jerim urgy. Jerim urgy Guan döwletinden. Häzirki wagtda Saud Arabystany döwletinden emin Turki Muhammed Al-Kudaýynyň oýnuň esasy wagtyna goşan 3 minutdan 2 minuty yzarlanylýar. Goşmaça wagtyň indi soňky minuty. Şowhunlar elbetde ildeşlerimizden. Top çekme meýdançasyny derwezanymyz berdi. Mehmet Orazmuhammedow. Topy boş ýumrugy bilen gaýtarypdy we jerime meýdançasyna bolsa ildeşlerimize garşy hüjüm bozuldy. Has dogrusy bärde emin gaýtadan şol jerime urgyny topa ýeňmekligini görkezme berýär. Topsuz hereketli ýagdaýda şol düzgün bozulandygyny hem oýunçylar belläp geçdi. Gaýtadan top oýny ýetýär. Top jerime meýdançasyny Goruşlar topy uzaklaşdyrýar. Topy deň uzaklaşdyrmak gerek. Daş aralykdan Baturgy. Gol ury bolsa elbetde. Sow geçýärmi? Ýok, emin berdi. Jerime urgyny görkezýär. Goşmaça wagtynyň üçünji minudy hem tamamlandy. Bu urgudan soňra belki-de emin oýny tamamlap biler. Saud Arabystany döwletinden Turki Muhammed Al-Kudaýri jerime meýdança alkymynda şol bolan pursatdan soňra oýunçymyzyň elinden galtaşandygyny mälim etdi. Emma elbetde bärde şol gaýtalan pursatlara ser salamasa bolsa jerime urgyny bellenjek pursatlary görmek gaty kyn düşýär. Emeli diwarda häzirki wagtda alty oýunçymyz bar topuň garşysynda. Guwan döwletinden özboluşly oýun taçkaly ýagdaýda jerime oýun ýetirmegine garaşylýar. Kalaýew oýun geçirýär. Elbetde emeli diwarymyzdan gaýdan pursatar. Topy diňe basgy urmak bilen gaýtarmak gerek. Jerime meýdançasyny Mämmet Orazmuhammedowa berekella. Ikinji pursatyny ýene-de goraşarymyz. Şeýle-de Dilete ildeşinde toparlanýar. Neşe zarba urmasy geçýär. Emin berdi oýun zamanady. Eminiň oýun tamamlamaklygy. Türkmenistanyň milli ýygyndysy Guama garşy bir noktadan ýeňiş gazandy. Toparçamyzdaky bassyr ikinji ýeňişimiz bolýar hormatly ildeşler we dünýä çempionatynda Aziýanyň kubogyna gatnaşmak üçin ýollanmamyzda utuklarymyzyň sany ýedä çykýar. Şeýlelikde toparçamyzda üçünji orna düşýär. Türkmenistanyň milli ýygyndysy. Elbetde, hormatly ildeşler, ildeşlerimize bu gazandyran ajaýyp ýeňişler üçin tüýs ýüregimizden minnetdarlygymyzy bildirýäris. Şunuň bilen Türkmenistan sport teleýaýlymynda taýýarlan futbol gepleşigimizi geçirip durýas.